Essalawmaleýkim mähriban tomaşaçylar! Toplum kanalymyza hoş geldiňiz. Kanalymyzda Garri Potter, ýagny Deniel Redklif barada size biraz maglumat ýetirmegi makul bildik. Bu wideodan çykman soňuna çenli görmegiňizi maslahat berýän. Onda nädip başladyk? Deniel Jeýkob Redklif, film we telewideniýe aktýory hem-de prodýuseri, meşhur ýazyjy Joan Roulingiň eserlerine esaslanan Garri Potter filmler toplumynda Garriniň roluny ýerine ýetiriji hökmünde tanalýar. Biraz film hakda durup geçeliň. Belläp geçişimiz ýaly, film Roulingiň romany esasynda surata düşürilýär. Garri Potter filmler toplumynyň atlaryny rus dilinde belläp geçesim gelýär, Garri Potter i filosofskiý kamen, Garri Potter i taýnaýa komnata, Garri Potter i uznik Azkabana, Garri Potter i kubok ognýa. Garri Potter i Orden Feniksa, Garri Potter i Prins Polukrowka, Garri Potter i Dary Smerti Çast Perwaýa, Garri Potter i Dary Smerti Çast Wtaraýa. Eýýäm bäş ýaşyndaka mekdep önümçiliginde maýmyn rolunda peýda bolanda aktýorçylyk hünäri bilen gyzyklanyp başlaýar. Redklif oglanlar üçin iki hususy mekdepde bilim aldy. Şeýle-de bolsa, olara baryp görmek gaty kyn boldy, sebäbi Garri Potter filminiň birinji bölümindäki roly sebäpli synpdaşlary oňuşmazçylyk edip başladylar. Netijede mekdebi taşlaýar. Aktýor ilkinji gezek 1999-njy ýylda BBC teleýaýlymynda Dewid Kopperfild filminde peýda boldy. Şol ýyl Kris Kolumbyň Garri Potter we jadygöýüň daşy filminde Garri Jeýms Potteriň keşbi üçin synag geçirildi. Film düşürmek 2000-nji ýylda başlandy we lenta 2001-nji ýylda çykdy. Film ägirt uly üstünlik gazandy we dünýädäki kassa ýygymlarynyň girdejisi 970 million dollardan geçdi. Belläp geçsek, ondan öň Redklif Panamadan ikinji filminde kiçijik rol oýnapdy. Soňra bolsa, Garri Potter filminiň galan bölümlerinde oýnamagyny dowam etdirdi, şeýle hem uly meşhurlyk gazandy. Garri Potter filminiň ilkinji filmine gatnaşanlygy üçin Denieliň tölegi 150 müň funt boldy. Garri Potter we Feniks ordeni üçin azyndan 8 million ýewro düşdi. Häzirki wagtda Denieliň baýlygy 23 million ýewrodan gowrak diýip çaklanylýar. Taýýarlan gysgajyk maglumatymyz göwnüňize ýarandyr diýip umyt etýän. Kanalymyza agza bolup şular ýaly maglumatlardan habarly bolup bilersiňiz. Kanalymyza agza bolmagy unutmaň.